Sähadymyzyň häzirki pursaty waharmanyň mekany bolan tejenne. Tejen toprağynda gawunlaryň dürli tohumlary sürüp yetiştirilýär. Ak maral, waharman, şa gawunlary, ana şu gawunlary gysha kak edip yetiştirmekli üçin meýdandan bir gün öňünden ýygyp getirilýär. Sebäbi diýende terligine gawuny kesip kaka goýmakly üçin ol döwlekler bolýar. Şoň üçin bir gün gawunlar durýar bolýan, gawunlar ýumşaýar, kak delip onu kakatmaklyk üçin ýumşaklyk gerek. Gadym döwürde ata-babalarymyz, ene mamalarymyz gawunyň sapagyny kesip dörde bölüpdirler. Henidem şu däpde surlar şu neçeni dowam edip gelýärler. Men häzir size kakyň gysha taýýarlanşyny görkezmekçi. Çygdy bilen alınýar. Gawunyň içinde 3 tane çygdy bolýar. Biri goňşynky, biri tohumlyk, birim ätýaşly üçin saklanylýar. Gawunnamyzyň şu birinji serimi gamşlaň üstüne, şular ýalyk arasy çöpleň üstüne serýär. Sebäbi diýende ata-babalarymyz, ene mamalarymyz şu gawun kakyny gysha kakadyp ýetişdirmekli üçin şunyň arasy şemaly günni kakap ýetişmekli üçin şun ýalyk ýagdaýda seripdirler. Häzirki wagtda şular ýalyk usullary ulanyp gelýär. Ha, serdik terligini ilki terligine serenmizden soň 3 gün näp durmaly günüň şökleşini. Anha günüň şökleşini duran gawunlar. Anha şular inni ýüpe sermäne wagty gelipdir. Häzir bular çöpden aýryp ýüpe serýär. 3 gün näp şonu gawuny şu çöpde saklaýanmyzyň sebäbi gawun ilki dileninde ter bolýar. Şu terligini döwülüp ýüpde saklamaya şoň üçin ilki çöpüň üstüne kakatýar. Ha 3 günni çöpde duran gawun kaklary şeýdip ýüpe serýär. Şoň üstünden 3 gün geçmese gawun kaklar ter bolan soň ýüpde durmaýarlar. Todanly howada gawun kaklarynyň üstüni hasa bilen örtülýär. Egerde todan siňäýen halatyna onda gawun kaklary garpy suwuna ýulýar. Gawun kaklarynyň garpy suwuna ýulýanynyň sebäbi gawun kaklarynyň süýjüligi gitmezligi üçin ulanylýar. Ne ýokardaky taýyn bolan gawun kaklary. Bulary taýyn bolandan soň şeýdip ýüpden alýar. Ana görýäňizmi? Şu gawun kakyna ak diýmeklik gawun kakynyň süýjüligi daşyna çykýar. Waharman kaklary howa şertine görä taýyn bolýar. Anha ýüpde guradylan kaklar taýýar boldy. Bu taýýar kaklaryny şeýdip alyp 4 tar edip ýyşyp arasyndan howa geçmediýäli ýyşyp şeýdip taýýar edip goýýar. Kak diýilen zat şiresini itirekker bolýar. Şoň üçin gatrak ýyşyp, gatrak urap, gysha taýyn edip goýýar. Gawun kakyny ýetişenden soň gyşyň gününe ýetişenden soň çay bilen içip ýysen lezzetli bolýar. Hem saglygyňa peýdaly bolýar gawun kaky. Tirene gurban yar yar yaraly, gülün tirene gurban yar yar yaraly, mine yar görmedim yar yar.
Ine tejenin yaşayıcısı aynı ödül yeneceğimiz şunda da Vaharman gawundan kakın tayarlanışın orkoz elbette mehran tamaşaçılar, fiyahat sözcüler için təsirli olanmalı gerek. Ballan dağıtlı Vaharmanlar şu görünüşlerde tayarlanıyor. Aynı ödül yeneceğim. Köp sağ olsun aydiyat. Elmi dama canınız sağ olsun. Hak süycü ören. Yani gant qarlanýaly sebäbi ballan natly Vaharman gawundan taýarlanan kakyn hasam bir aýratyldy. Wa ýa-ni zaýny özelene aýdyp berdi. Egerde siz tejene mihman bolup gelseňiz, hökman birinji bilen Vaharman gawundan ýyp görüň. Soňra bolsa Vaharmandan taýarlanan kakyny ýyp görüň.